içinde, jennetiň içinde diýipdir. Ölmänsoň girýän nädir, diri bolansoň. Öldi derrew hem jennete girer diýipdir. Şeýle bir bereketdir ha. Ýöne pirimiz yzyndakyny hökman etmeli diýipdir. 33 mertebe Subhanallah, 33 mertebe Elhamdülillah namazdan soň, 33 mertebe Allahu Ekber, ýa 34 mertebe, on mertebe La ilahe illallah, on birlensin Muhammed Resulullah diýmeli. Pygamberimiziň de mübarek ady geçdi diýip on mertebe salawat, Allahümme salli ala seýidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellim diýmeli. 100 mertebe Estagfirullah diýmeli. Estagfirullah günäni dilemeklik, eňremeklik. Haýsy bir millet kän toba etse, Estagfirullah diýse, olara hiç wagtam azap gelmer. Kuranda Hudaý Taala fermaýyş etýär, Ve ma kanallahu muazzibahum ve ente fihim ve hum yestagfirun. Hudaý Taala hiç wagt o milletleri azaba tutmar diýýär. Ýa Resulallah sen olaryň arasynda bolsaň diýýär. We olar-da günäsinden günäsini Hudaýdan diläp alyp dursalar diýýär, istigfar etseler diýýär. Aramyzda pygamber-a ýok indi. Azaby goraýan zat näme bolýar diňe tobadan gaý toba etmeklik, günäden näme çekilmek, estagfirullah diýmek doganlar. Bir adam däm estagfirullany kän aýtsa, Bir Hazreti Ymam Hasan Basryga ähli sünnetiň başdaky bolan beýik adamy tagryban pygamberden soňram 80 ýyl soňram dünýeden geçýär. Hazreti Ymam Hasan Basrydan soraýarlar. Meniň diýýär, günämi dilejek diýýär, ondan istigfar et diýýär. Ýene bir adam gelýär, başga bir ýerden, eý Hazreti Ymam Hasan Basry, biziň ýurdumyzy ýagyn ýaganak diýýär. Estagfirullah diý diýýär. Ýene biri gelýär, Biziň diýýär, malymyz, mülkümiz, yrsgalymyz kän oňanak diýýär, ugrugyp gidenak diýýär, Estagfirullah aýt diýýär. Biri gelýär, meniň çagam ýok, erkek oglanym ýok, öwladym bolanak, Estagfirullah aýt diýýär. Ýene biri gelýär, biziň dämi guýulamyz, akar suwlamyz, çeşmelemiz gurydy, Estagfirullah aýt diýýär. Ýene biri gelýär, biziň ekeranlygymyz bolmady, Estagfirullah aýt diýýär. Oňa biri gulak asyp duran, Eý ymam, eý Hasany Basry, alty jüre sorag geldi saňa, Hemmesiniň jogaby diňe bir zat boldy bi diýýär. Bi nädire boldy diýýär, onda men özümden aýdamak diýýär. Allah aýtýar diýýär. Delil-de şi, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, Istagfiru rabbekum, Hudaýyňyzdan siz günäňi diläň diýipdir Hudaý Tagala. Delili, Innehu kana gaffara, günäni geçýär. Ýursilissemaa aleýkum midrara, kän ýagynlar ýagdyrar, yz-biz, yz-biz, ýazyň ýagynlary ýaly bereket ýagyn ýagdyrar diýipdir. We ýumdidukum bi amwalin we benin, Hudaý Tagala mallar bilen, erkek oglanlar bilen size kuwwat berer diýipdir. We ýej'al lekum jennat, siziň dämi baglaryňyz, bakjalaryňyz, zeraatlaryňyz Hudaý Tagala köpeldir. We ýej'al lekum enhara, akar suwlaryňyz hemişe, elmydama akyp durar diýipdir. Pes musulman dogan, gowja bellemeli, günä diýlen zat bir adama zyýan däl, bütin halka zyýan. Gelýän rahmatlaryň öňüne geçip duran bir günä Hudaý saklasyn şol ullakan bir perde bolýandyr. Şu perdäni aýyrmadan çürim diňe Estagfirullany aýtmaly Elhamdulillah pirlemiziňde dessury ýüz mertebe bäş wagt namazyň yzyna Estagfirullah diýmeli bäş wagt namazyň yzyna ýüz näçe bolýa 500 mertebe ýene beýleki wagtda Estagfirullah aýdybermeli Pygambarymyz-da hadyslarynda kän getirýä sag defteriňizde gowy amal defteriňiziň içinde Estagfirullah kän bolsun şu kän görünsin diýipdir şeýtan ýüzlerçe hile hokga bilen gelýä musulmanlary aldaýa azaşdyrýa Musulman diňe bir mertebe yhlas bilen Eý bar Hudaý eden işimden men ökünýän diýse, hemme eden işler aýrylýar. Aýrylma dursun yhlas bilen bir toba etse diýýär Kuranda, Ýubeddilullahu seýýiatihim hasenat. Sol defterinde ýazylan günälerini Hudaý Taala aýrakan sogaba öwürjek diýýär gözle. Aradan aýyrma dursun, beýläligini Hudaý Taala öwürýär. Pes musulman adam, musulman adam hemişe toba etmeli. Pygamberimiz ýene mübarek hadysynda fermaýyş etýär. Hemme adam ogullaryň aýagy taýýandyr diýýär. Iňki gowy aýaklary taýýan adam derrew toba etýän, yzyny tapýan diýýär-de. Hemmämiz günäkär. Hemmämiz günäkär. Gybat bolsa eýem baraýýar, töhmet bolsa baraýýar, namährem bolsa seredäýýär, biriniň hakyny tejawuz edäýýär, emme ýene Hudaýa garşy gyşarmaly doganlar, Hudaýa garşy gyşarmaly. Mydam ýykylanymyzda sola garşy, çepe garşy ýykylmaly däl, diňe saga garşy ýykylmaly, diniň ugruna gitmeli. Biziň nebsimiz awarra, nebsimiz teleke bilen buýurýar. Gaplanan şeýtan bar. Mydam bizi çekip dur. Ýüregimize gowy zat-da düşýär, nebsi şeýtan-da waswasa salýar. Mydam dine garşy gyşarmaly doganlar. Onuň ýoly diňe tarykatdyr. Bäweddin ata Haja Behäeddin Nakşbendiniň ýoly, tarykaty, inşallah şonuň bilenem näme biz işlejek. Ahyrky meselen şägirtleri şonuň silsilesinde tarykaty Nakşbendiň ahyrky öwülýasy Şeýh Osman Syrajeddin Tagsyjanyň piri. Tagsyjan özüne pir diýmeýär, men diňe sofy diýýär. Pirim Şeýh Osman Syrajeddin diýýär. Inşallah şoňa yhlas etýän bizem gol berdik şu wagt elhamdülillah. Onuň dessurlaryny işlesek inşallah hem dünýämiz hem ahyretimiz abatdyr doganlar. Inşallah. Namazdan soňram pes näme boldy? Ýaňky tesbihat, ýüz mertebe estagfirullah diýmeli. Ýene soňunda 20 mertebe Ýa Hädi, Hädi diýen hedaýat etýän manasyna eý bar Hudaý nebsi şeýtan meniň duşmanymdyr. Sen özüň hedaýat etýän, sen dogry ýoly salgy berýän meni azdyrma, azyna duçar etme diýip Hudadan ýalbarma. Iňki tesbihatyň soňunda on mertebe-de Pygamberimize salawat. Ýaňky aýdan zatlarymyň hemmesini üýşürseň, öwüni yzyny üýşürseň, ýedi munut medende bolýar. Bäş munut medende bolýar. Hiç zat däl. Pirimiz fermaýyş edipdir, bir adam bäş wagt namazyny jemagat bilen okysa, bolmasa ýeke, huzur-huşu bilen Hudaýy görýän ýaly bolup hem Hudaýa gulluk etse diýipdir, yzyndan tesbihatyny aýtsa, hem dini hem dünýesi abat bolar, doganlar diýipdir. Hudaý Tagala yrsgalyňyza giňlik berer, bereket berer. Yrsgal giň, giň bolanyň peýdasy ýok bereket içinde bolmasa. Az bolsun, bereket bolsun, janymyz aç bolsun, toýumyza ýarasyn. Inşallah şeýtsek Hudaý Tagala berekedini berer. Hak Tagala Kuranda getirýär, Ve men ýettakillaha ýej'al lehu mahreja. Haýsy bir adam etmeli işi etse, gaçmaly işden gaçsa, ýüregini arassalasa, Hudaý Tagala dünýäniň gynlygyndan bir gapy açyp goýar şoňa diýipdir. Gapyny açarkanyk kynçylykdan geçer ýanyk, şoň gapy açar diýipdir. Ve ýerzukhu min haýsu la ýahtesib. Güman etmeýän ýerinden yrsgalyny berer diýipdir. Meň kepim däl. Ýa pygambaryň ýa öwlüýalaryň kepi däl, diňe Allanyň kepi. Diňe Allanyň kepi. Yhlas bilen ýapyşyň inşallah, dine ýapyşyň. Dindar boluň inşallah. Hudaý Tagala hem diniňizi hem dünýäňizi abat eder. Türkmen meselli öwlüýalarymyz fermaýyş etdir. Namaz işi bitirer, iş namazy bitirer. Aý ol iş eden, ol iş eden, ol iş aý namaz indi okaýar, indi okaýar, namaz geçer doganlar. Sen namaz oky, darganyp duran işleň hemmejigi üýşer. Emma namaz okyma, üýşüp duran işleň hemmejigi näme bolar, dargar doganlar. Inşallah owwal ahyr, owwal kep, ahyr kep diňe namazdyr musulman doganlar. Inşallah tarykatdan çürim, ýürek arassalamadan çürimde 24 sagatyň dowamynda bir sagat biz işlemeli, ýarym sagat rabita turmaly piriň bilen. Pirimiň ruhaniýeti bar diýip dämi Pygamsalamyň ruhaniýeti bar Allahdan rahmet we bereket Pygamsalamyň üstüne. Oň piriminiň ruhaniýeti, oňa meniň sol göwsümiň iki barmak aşagynda ýürek bar, şoňa rahmetler guýup durandyr diýip oturmaklyk rabita diýýär ýarym sagat. Ondan soňam ýarym sagatda ýüregi Allah diýdirmeli. Allah Allah dilimiz kepleýär dämi? Dilimiz kemsige ber hakany her demimize ýüregi Allah diýdirmeli. Keplemäni ýüregi Allah diýdirmeli. Bir-de ýarym sagat. Inşallah munda Halyk Berdi ahun bardyr, Ýusup ahun bardyr, inşallah beýleki ahunlaryňyz bar, Tagsyr jaň şägirtleri, olardan ýazgyt bardyr inşallah, ýazan zady bar, ony öwrenersiň inşallah. Yhlas edip amel ediň inşallah, yhlasy myratdyr. Bir näçe doganlarymyz diýýär, aý biz diýýär namaz okyjak diýýär, towfygymyz ýok diýýär. Aý doganlar, ajygamyzda biri gelip agzymyzy tutýarmy hi? Hi, ajygymyzda näme etýäris? Barýar çörek iýýäris-de, şeýlemi, durmaýarys ahy. Biz-de Hudaýyň guly boljak bolsak, Hudaýyň rahmaty bize geljek bolsa, Bize bir ardym arda ylahy. Ylym öwreneýli, namaza baraýly, jemata baraýly, ýagşyňa baraýly, inşallah şeýtsek Hudaýdan rahmet geler, dama-dama göl bolar, hiç damasa çöl bolar. Inşallah şeýtsek Hudaý ugruna gadam artsak inşallah ýüregimize rahmet, ýumşaklyk geler. Aýal doganlarymyza hökmän türkmeniň aňyrdan gelen däp-dessurlary bardyr. Musulmanlyk diýlen zat bar, saçlaryny köketmesede musulman doganlar, aýal doganlar ýakalaryny köketmeli. Zenanaň hemme ýeri awrat, diňe ýüzi Goşaryndan aşagy, topugyndan aşagy awrat. Kökeden we görenden näme bolýar, ikisi jähennemde diýýär, Hudaý saklasyn. Biz aňyrdan gelen alhamdulillah asylly, çyndan bir däp-dessurly bolan şeýle bir baý millet alhamdulillah. Hökmän köýneklerimiz ýeňli bolsun, giň, ýeňi uzyn bolsun, ýally bolsun, dar-dartaşyk bolmasyn. Saçymyzy, ýaka boýunlarymyzy köketmäň hiç wagt, mydam agzymyz ýaşmakly bolsun. Zenana diňe adamsyna halaldyr. Adamsy bilen näme rahat bolmaly emme başga ýerde hökman örtügli bolmaly musulman doganlar. Biziň adymyz abraýymyz namysjaňlyk bilendir batyrlygymyz bilendir gowy ahlak edeplimiz bardyr. Inşallah siz hökman şu öňki baýlygymyzy direldiň inşallah. Inşallah tagsyryň salamyna geldiňiz siz tagsyry görjek däl indi tagsyryň diýen zady bilen boluň inşallah. Uzyn köýnek geýiň hökman saçyňy asyl köketmäň hiç wagt. Oglanlary kiçijik wagtynda dämi türkmeniň öz ozaldan bir aňyrda bir giň köýnekleri bardy nakşly şo türkmeniň şo anýaklary geýmeli. Saçlaryny tümmertýäler şo-da Pygamber aleyhissalatu wessalam mübarek hadysy bar. Ahyr zamanda zenanalar geler diýe. Saçlarynyň üsti saçlaryny tümmertýän kelleleriniň üstünde eýni düýäniň ürküji ýanyk eder. Olar behişde girmä dursun. Behişdiň ysy 500 ýyllyk ýoldan köki iýip duran burna degip duran. Şoňa-da eltilmer diýýärdi Hudaý saklasyn doganlar. Eý ora habardarrak bol musulman dogan. Siz diňe inşallah Hudaýyň guly, Allanyň däm bendesi, Pygambarymyzyň ummaty dämi? Siz inşallah şu dine dogry duruň, dine dogry duruň. Saçlaryňyzy örüň. Saçlar tümmertmeden peýdasy ýok, saçyňyzy köketmäň. Hatda namaz okyma parz dämi? Birçe gyl zenanaň sallansa namazy batyl ýe. Birçe gyl sallansa. Şeýle bir örtgüli, hejaply, haýaly, şermli bolmaly inşallah. Hudaý Taala hemmämize towfyk bersin inşallah. Diniňiz, dünýäňiz abat bolsun. Alhamdulillah türkmen hem dünýäsi baý, inşallah dini baý bolar. Inşallah ýurt parahatçylyk bolupdy, alhamdulillah emniýet parahatçylyk bolupdy. Şularyň hemmesi Hudaýyň beren zady. Alhamdulillah beýik bir hormatly prezidentimiz bar Hudaýa şükür. Onuň işgärleri bar. Şunda tagsyry çakylyk bilen getiripdirler nämeden çürim? Şolaryň ýüreklerinde iman bar. Mesjitler, jumgalar, baýramlar alhamdulillah uly derejede tutulypdy. Alhamdulillah şunuň gadyryny bilmeli. Haýyr doga etmeli Hudaý Tagala şundan beýläk ösdürsin inşallah. Ozalky ýagdaýy gözlemeli bu wagtky ýagdaýy gözlemeli. Tagsyjan mydam fermaýyş etýä. Türkmeniň ösşi ýer bilen asman diýmäýin ýer bilen arş ýanak diýe öňki zaman bilen parh etýä doganlar diýe. Inşallah şoň şonuň dewamy-da diňe Allanyň diýenini etmedir Allanyň diýenini etmedir ha. Hudaý saklasyn haýsy milletler Allanyň diýeninden gaýra dursa Allanyň güýji gahary heweri kändir. Allanyň hiç wagt şohysy oýny ýokdur. Alem jahan oýundan çürim ýaradamak diňe gullukdan çürim ýaratdym diýe musulman doganlar. Hudaý Taala hemmämize towfyk bersin inşallah janyň sag ýaşyň uzak bolsun. Tagsyjan öýle namaza çenli durar siz günde eglenip durmaň indi nirä gitjek bolsaň zat etjek bolsaň inşallah öýle namaz mezennede gelersiň inşallah öýleden öňünçäräk ýarym ýarym sagat mezenne şonda inşallah görşersiňiz. Hudaý Taala hemmämize towfyk bersin inşallah. Bir haýyr doga eder Hamid ahun Tagsynyň ogly. Näme dilegiňiz bolsa dini dünýä inşallah ýüregiňize alyň. Hudaý Taala inşallah hasaňyzy berer. Ämin diýiň. Ämin diýiň ýürekdäki sesler bolýar. Bize bir ýaňa ýolagçy, taryban ýarym saatda gijä galypdy. Inşallah bizden-de bagyşlarsyňyz. Janyňyz sag bolsun inşallah. Din dünýä abat bolsun inşallah. Allah ömrüňizi uzyn. Ýol açsyn inşallah. Hudaý ýol berse inşallah. Täsir görersiňiz. Jan. Men bir ýaňa saatlyk maşyna baryp geldim. Amin. Aha. Boldy.